Akşamınız hayırlı, hormatly vatandaşlar. Bugün size bir kiçiräk ýöne möhüm bolan bildiriş we yüzlenme etmekçi. Bu bizim täze habar web sahypamız we umuman habar bilen baglanyşykly diýip aýdaýyn bir mediýamyz bilen baglanyşykly bir kiçiräk ýa-da web sahypamyz barada bildiriş, soň umumy barada da bir yüzlenme de etmekçi size. Şeýle nämäni alayyn men size. Köpeğiniz owa görensiňizdir. Şunuň ýaly bir näme döretdik. Habaryň web sahypasy. Bu geňişräk bir nämede ýöretmekçi bolýas. Entek başlangyjy ýuwaş-ýuwaş, ädim-ädim edýäs bir düýpdirek we dowamly bolmasy üçin. Üns veren olsanız bundan 3 yıl ön hiç de adam yoktu. Birinci esası YouTube kanalı vardı. Sonra onun dışında habarın web sahypasy yene nämeler ve ondan başka da yani önümüzde has olarak proyektler gelýär, e-döwlet bilen baglanyşykly. Biz onun üstüne 3 yıldan beri işläp soňky bir ýyla ýakyn wagtdan bäri durmuşa geçirmek üçin iş alınıp barylýardy. Ädim-ädim ýuwaş-ýuwaş ýani e-döwlet durmuşa geçjek öňümüzdäki nämelerde. Endi men bu taýda sizi bir habaryň web sahypasy bilen tanıştyraýyn. Biz onuň linklerini onda paýlaşdyrdyk. Bir ay edilä bolmady, ýöne bir ay boluverdi. Bir näçe güni kemdir. Ya bir näçe günden soň bir ay bolýar. Şeýlerek şu wagtça 4000 gowrak nämämize web sahypamyza ziyaretçi boldy. Şeýle kiçiräk bir tanıştyraýyn size. Bu esas sahypa giren wagtyňyz iň soňky goýulan näme ýüklenýär bu taýda iň soň Göktepe bilen baglanyşykly tarihi makalalar näme edilýär. Indi bizim web sahypamyz geňişdir. Hem habarlary alyp barýas, hem erkin garaýyş diýip bir bölümimiz var. O taýda adamlar islen pikirlerini ýazyp bilýär. Ine Mülkaman diýip bir ýyldaşymyz hem ilkinji nämeleriň biri ýa-ni islew bildirenleriň we gaty düşnükli nämede konstruktiw we ilmi nämede tarih. Yani ben size aýdyp biljem ilkinji ilmi bir tarih, yani Orsun nämesinden arasalanan Ors imperializminden uzakta bir näme bir gysgarak içine seredip geçeli. Yine şu taýda Mülkaman ýyldaşymyzyň ady bardyr, haçan ýüklendi. Hatta Mülkaman ýyldaşymyzyň üstüne bassanız mene kompüter nämesini görkezýär, yani telefonlarda da şoňa benzeşdir. Şu wagtça 3 sany post paýlaşdy. Erkin garaýyş nämesi boýunça. Şeýlerek bize geleli. Soňra bu taýda like goýup bilýäňiz, hatta kommentariýa da ýazyp bilýäňiz aşagynda, iň açakda soň paýlaşyp bilýäňiz. Şeýlerek has düşnükli bolmasy üçin hem Türkmenistanyň içinde de iň pes internetde de açylmasy üçin edip döredildi. Yeňil çalt işleyen bir formatda döredildi. Ine şeý edip Mülkaman ýyldaşymyz ýazyp paýlaşdy. Bu makalas biraz uzun beýlekleri gysga, yani uzunlygyna seretmen gaty akyjy we näme okulýandyr. Şeýlerek gidýär we makalalarymyzyň ýa-da habar bolsun, näme bolsun hemmesi düşnükli formatda ýazylýandyr. Hemme nämelerini üns berilýär. Yani goýugara adamlaryň sözü, yani okuyucu bilelikde yani alıp gider ýaly okumasında. Şonuň ýaly soňa öňkü makala
lar gelýär soňky makala diýip eger bolsa bu iň soňky bolan üçin görkezlenip we beýleki postlar gelýär soň aşagda kommentariýa ýazyp bilýäňiz. O kommentariýalaryňyzy ýazyp paýlaşan wagtyňyz meniki bu taýda admin ýalyk girip durýaly. Aslında men bu taýda hiç bir ütköşüklik edem ok nemede. Şonuň ýaly bir ýagdaý kommentariýa ýazan wagtyňyz o adyňyz ýa-ni nähili görkezseňiz şo görnýär, başga maglumatlaryňyz görnenok arkaýyn. Ýazyp bilýäňiz o çekinýänler bar bolsa ne şeýlerek o soň bu taýda ne bölümler var. Politika diýip soň bir gysgarak şu taýlaryny düşünün. Politika, ekonomika diýip beýlek näme meňzeýän däldir. Ne siýasat diýip almadyk, ykdysadyýet diýip almadyk. Mysal üçin jemgyýete o üýtgetme ýagdaýymyz var. Ýuwaşlyk bilen bilim bu taýda Türkmenistanda manyda ulanýan bilim däl. Yani bilim diýilende nauka diýilýär rusçasy näme o İngilizcesi hem science bolýar. Şo manydadyr. Teknologiýa, sport, sağlyk, image, sunugat, moda, gezelenç, klimat diýip gidýär. Siýasat, ykdysadyýet diýip almandygymyzyň sebäpleri var. Ýa-ni siýasat sözü bir aslında kemsitiş söz ýa-ni goýun bakmak diýilen ýalyk manysy var da. Köpçüligi sürmek ýa-da ine seyis sözünden gelýär. Şonuň üçin şo zatlara gaty üns berýäs, gaty dikkatli nemetjek bolýas. Soňam bu taýda bir türkmençeleşdirme siýasatymyz var. Ol açyk görnýändir hem türkmençeleşdirme diýende öňkü köne türki sözleri atalarymyzyň ulanan sözlerine has näme alýas. Soňam beýleki türki ýurtlarda hemmämiziň atalarymyz o aňyrda bir bolan üçin bir sözi alýarlar. Şonu günümüze göre bir maksat boyunca ulanýarlar. Soň şo eger gawat gelýän bolsa bizem alyp bilýäs. Şonuň ýaly ýagdaýlar hem bardyr. Bu entek täze bir näme. Şonuň bilen baglanşykly alyp barmakçy bolýas. Ýuwaş entek ilkinji nemesinde bir aýam bolanok bu web sahypanyň açyp näme girmeginde. O zatlara da üns berdik. Biziň bäräne goşulyp ýazmak isleýän bar bolsa, öz ukybyny ýa-da özüni täzeden keşfetmek isleýän ildeşlerimiz bar bolsa, gelip goşulşypdylar. Soň goşulşak wagtda mine şunuň ýagdaýlarymyz bardyr. Entek web sahypanyň aşagyna düzgünleşdirmeler diýip ýa-ni bölüm goşuljak şo taýda düzgünler şertler boljak. Ýa-ni şertler we düzgünleşdirmeler diýilen ýaly. Soň nähili ýagdaýda goşulmaly, nädip alyp barýas, käbir nemeler var. Olaram ýuwaş-ýuwaşdan goşuljak sähe. Onuň hukuk tarapy diýip aýdaýyn. Hukuk tarapy ýuwaşlyk bilen dikilip durus. Tejribe bilen, has köprek tejribe bel baglaýas bunuň ýaly işlerde. Şonuň ýaly soň ekonomikada bir zatlar bardyr. Entek jemgyýetde bar, jemgyýetde şonuň ýaly Türkmenistanyň köprek ýagdaýyny görkezýän nemeler barda. Bilimde entek boş bilim boyunça ýa-ni nauka diýdik. Oň bilen baglanşykly ýazmak isleýän ildeşlerimiz bolsa ýüz tutup biler, mail atyp bilersiňiz. Ýa-da meniň telefon nomerim bardyr. Telefon nomerim diňe WhatsApp, Telegram, Imo'da işleýändir, beýlek nemede işleýän däldir ýa-ni açykdyr ýöne. Mende däldir. Şonuň üçin WhatsApp, Telegram, Imo şo taýdan çykyp bilersiňiz. Bolmasa da maillerimiz var. Maillerimiz bilen hem bizim bilen aratnaşa geçip bilýäňiz. Teknologiýa bölümünde henüz post paýlaşylmady. Sportda bu bölümleriň hemmesi eýelerine garaşýar. Indi şu eýeleri diýilen ýere birazrak üstüne durup geçeli ildeşlerine şu wagtda çelli
Türkmenistan'da bir erkin medya yoktu. Yine biz şu zatları yani 3 yıl yani başlan günlerimizden beri e, ara aldık. O nädip bolmaly, nädip o belki de bolmaly däl diýilen ýa-da nädip etmeli diýilen soralar sorap şu günlere geldik we önümüzdäki günlerde hasam ul zatlar garaşya düýü tutuldy we boşluk bilen hemme beriljek. Sonra bu zatların hemmesine etmek için adam gerektir. Adamlar bar. Yani şu wagtda çellik korku verildi, korku sindirildi, ettirilmedi. Yine näme dürlü bahanalar vardı. Indi o döwürden geçtik. O korku ulur möçberde ayrıldı. Türkmenistan içinde korku aňyr tarapy geçti. Onu soňky nemelerde o has gowy görýänsiňizdir. Ol näçe aktivistler tutuldu, basıldı, yine näme edildi diýip o korku propaganda habarlaryny ýaýratjak bolsalaram bundan 3 ýyl öňki ýalyk däl. 3 ýyl we bundan öňkisi ýaly däldir. O häzirlikçe däl. Bulara da önem bolmaz. Elmi dama soň derejede hoplu nemede bolmaly. Ne sağlyk meselesi var. Sağlykda o ýurdun nemesi bilen baglanyşykly bir san makala bar ekeni. Yine şunun ýaly yatan o çüren o su diýeli o içinde her türlü senek çeýindir näme bar bolsa ýaşaýan ýysy var, hatta mektebiň garşysynda diýilen bolmaly şu barda ýalňyşmasam o şeýler akdy. Yani çağalaryň gidýän ýerinde şeýle şäheriň orta arasynda mektep ýanky zeýkeş o çüre forsa alypdyr. Şonuň ýaly nemeler var bu taýda. Indi sağlık bölümünde köprek ne umum bir neme vardır. Näme etmeli, näme etmeli däl. Şoň bilen baglanyşykly ýa habarlaryň we makalalaryň yer almagy gerekli. Bizinki ýanky täzelik habarlarynyň ibarat däldir. Halkyň bilmeýän islendik zady bizim üçin habardyr. Biz bizim jemgyýetimiz o köp zatdan mahrum edildi. Esasan hem bilgiden o bilimden mahrum edildi. Şonuň üçin kim näme bilýän bolsa şu taýy oklaşdyrmalydyr, bir howuz dörejekdir, bir adamlar okap düşünüp öwrendikçe o korku da aýrylýandyr. Şonuň üçin biz jahil, sowatsyz çak bolýarlar ýurdun içinde. Ine şu zatlaryň öňüni almak üçin ýazylmalydyr. Sportda da, sağlykda da, iýmitde de mysal üçin bu taýda ine açlyk barady, çörek nobatlar barady. Uğradypdyrlar Türkmenistanda soňra el alınıpdyr. Ýani munyň daşynda haýsy zatlar sağlykly, ziýanly, o nämen haçan e-mail däl, giýje o e-mailimi ýatmazdan ozal e-mailler. Şonuň ýaly bir ýönekli nemede aýdýanda şonuň ýaly zatlaryň ýazylmagy gerekli. Sungat gaty möhüm bir zat, bir jemgyýetiň ösmesindäki iň esasy görkezüji sungatdyr. Bir jemgyýete sungaty bilen näme edip bolýar. Bizde de o zat gaty seýrek o şonuň üçin de Türkmenistan bilen baglanyşykly dünýädäki nämäni alyp bilýär. Ýene de moda da şoň bilen ýakynrak baglanyşy var. Moda diýende geyim gejimden da söz edilen ok ýanky jaý gurulşundan tutun ýanky nira deňç almana gidiýän olaram nemedir ýanky modaň nemelerini girýändir. Tabak çanaklar oturup nädip iýip içilýär şu zatlaryň hemmesi moda girýändir. O gezelenç dünýäden awar bermeli ýöne bizimkiler taýa goýulypdyr gezelenç diýip o ýurda gezelençe gidilýän ýaly manyda bolmaly. O klimat ýene de gaty möhüm bir nemelerden biri. Global klimat krizisi gidýär şu wagt dünýäde hem Türkmenistanda esasen hem su meselesi boýunça ondan başga da o gaz ýa metan gazyny iň köp howa gaçyrýan ýurtlaryň birincisi biz gaty hoplu bir ýagdaýda dünýä nemeleri bize ceza kesse jerime nähil bir sanksiýa da ýerizipdiler. Çoň öňünde almamız gerekli. Şoň bilen baglanyşykly neme bar. Bu taýda Talibanyň Kuştepe kanaly guruşy bar.
Soň murgap derýasyny yapyş bar. Gatgan zatlar bardy bu taýda. O mana aýdylanda şeýler bir habar nemämiz. Şeýle gidýäňiz web sahypa bilen gysgaça tanıştyrjak bolsak, soň Telegramdaky nemämize baglanýar. O Telegramdan izarlasaňyz o taýdan izgider. Izarlap bilersiňiz, soň bu şu linke bassaňyz programasyny o yüklejekmi diýip çykýandyr, programasyny yükleseňiz telefonuňyza programa hökmünde gelýär bu. Bizim näme web sahypamyz. Soň o taýdan ulanmak hasam aňsat bolar siziň üçin. Şonu etmeňize maslahat berýän. Kiçijek programa o kan ul däl nemese gaty ýeňiljek. Şeýlerak bu taýda da sağ tarapda da habar akyşy bar. Eň soňky we öňe çykan habarlar şu taýda aktiv görünüşde geçip durýar. Şeýle hem sağda hem ulanışly bir formatda web sahypa döretjek bolduk we bunda da başarılı bolduk diýip pikir edýän. Indi bu dowamy gelmesi üçin illeşler köpçülik bolup nemetmeli bu taýda siz ýa-ni çyktaýyňyz ýok, soňam tejribe gazanyp bilýäňiz täze Türkmenistanyň belki jurnalistleri, habarçylary ýa-da özüniň bir makalasy bardyr. Bir zadyň üstünde pikir edýändir, işleýändir. Ýa şol pikir eýeleri diýip aýdan. Pikir eýeleriniň fikirlerini paýlaşyp biljek we bizim uly nemämiz bardyr. Entek bir aý bolman 4000-den gowrak şu web sahypanyň ziyaretçisi bar, entek başlangyjy. Öňümüzdäki günlerde günlük o 4000 bolmany o planlaşdyrýarsa. Yani günlük 4000 okuyucu, mesela türlü makalalar, habarlar hemme zat yer alacağı için içinde. Ne şeylerek illeşler gysgaça aýtjak bolsam, men kan uzatjak däl. Şonuň üçin bir nemerek durum Türkmenistan o üýtgejek ýagdaýa çelli geldi. Indi bundan soň itergi bermelidir. Şu taýda bir kiçirek belli edeýin. Ýa-ni kiçidir ýöne belki de gaty möhüm diýip pikir edýän men. Ýurdy ýa-ni güýç ýara bilen alma pikirinde bolsaňyz, o düýünden ýalňyşýaňyz, o ýara nemesi günümizde az täsirli. Gaty az täsirli jemgyýetiň pikiri üýtgemän bolmaýar we jemgyýetiň pikiri ulur böçördi üýtgedi. Adamlar öňküsine görä has arkaýyndyr. TikTok'a girip seretseňiz hem ýa-da başga ýerlerde de bir adamlarda neme döredi, türkmenleriň başyna bir bela gelse ýa bir erbet ýagdaýda bolsa da surata video düşürüp uğradylar. Bu ine gowy zat, bu millet bolmagyň bir eň möhüm demelerinden bir işaretlerinden biridir. Eğer şu zatlar olmasa men özüm bileyin o galan maňa gyzyklandyran ok diýen bolsaňyz, o diýmek ýa bir milletin parçasy hem dälsinizdir, belki de siziň milletiňiz ýokdur. Ýa şeýlerek bir ýagdaý. Ýa Türkmenistany gazanmagyň eň esasy ýoly ine şunuň ýa zatlary döretmeli. Günümüzde 21. asyrda internet döwründe gerekli zatlar bizde ýok. Habar ýok. Bilgi, maglumat, bilim, eğitim bilen bağlanşykly hiç zatlar ýok. Soň şo zatlar bolmandygy üçin bir bölegi kiçi bir bölegi, uly bir bölegini aldap berdi. Eň bärkisi seni Polşaýa berjek, ýene näme etjek diýip adam. Eğer okuma, nemetme, öwrenşen bolsa-da adamyň özü girip Polşanyň nädip gidilýänini internetden ýazyp öwrenip bolýar. Bu zatlaryň hemmesi bar internetde. Başkasına sorap olam ýa-ni ýalançy boldylar, ýaldyň men çykardyp bilýän wizany diýip birden 2000-3000 dollaryny alyp soňam ortadan ýetip gidip şonuň ýaly ýagdaýlara düşüp berdi. Eň bärkisi şo zatlaryň öňüni almak üçin şonuň ýaly zatlaryň ýöremegi gerekli.
Şeylere son yeniden bir belli edeyim. Yine Türkmen cemiyetinde hiç açan şu bizim yöredişimizi yağlap bir medya ulgamı ya da medya toru diyelim bizde. Ne için tor diyen? Esas kanal var, beylek kanallar var, son haber bölüm var. Ondan sonra yine beylek bölümler hem çıkacak önümüzdeki günlerde. Şonun ýaly ýöredilen ýa-da ýokdy. 3 ýyl bundan öňeçelli. Näme üçin ýok dine sorulmaly. Azatlyk radiosu var. Oňa seredýäňiz köplenç Türkmenistandaky bir kanun ýa-ni orsun oturtma diýip hasap edilýän nemesine hökümet diýýärler. Olar ine şey diýip adlandyrýar habar nemelerinde. Tankit eden şekilli olup şonu legitimni hala getirýärler. Bu şonun üçin hem täsir beren ok, şonun üçin hem köp ýerlere değinip ben bilen ok asıl meseleň üstüne hiçem barmady, barmazam. Ondan başga beýlekler bardyr. Hemmesem ýa-ni grant alýan ýene näme şoň ýaly guramalara baglydyr. O guramalara bagly bolsaňam olaryň talap edýän şertler var, şonu yerine getirýän ýyne o taýda bir ýer basylypdyr, ýine hökümet bunu gorkuzupdyr, ýine eýdipdir, beýdipdir diýip bir giden habarlar çıkaryp ola puluny gazanýar, beýlek tarapdan hem o halka gorku salýar. Garaz ýa-ni sürüýine agalyň içinde o taýdan bu taýa kowlap ýörtüler şu wagta çelli. Indi o döwür geçdi. Şonuň üçin hiç çekinmeli däl. Arkaýyn we giňişi bolmaly adam. Ve ine şunun ýazatlara da o goşulmaly. Sebäbi ine bu taýa ine bir zat ýazsaňyz siziň eger gorkýan bolsaňyz o kimdiňizi, näme ediňizi bilmeýärler ine diýen bir näçe ýyllaşlarymyzy ýazyp uğrady. Ýene de ýazjaklar bar. Siz hem ine özüňizi ýazmagy başarmaryn diýseňiz hem tanış bilişlerinize ýetirin. Bu bir mümkinçilikdir. Bu mümkinçilik kaçırılmaz. Yitirjek zadyňyz ýok. Diňe gazanjak zadyňyz bar bu işlerde. Şeylerak ýyllaşlar sağ olun. Ýene de görüşýänçä.